Hemmeňe salam, bugün köp wagt garaşylan abzor. Hem test diýsem bolýar. Iň popularny crossover Highlander'y, iň amatly crossover Ford Explorer bilen deňeşdirýär. Häzir ikisini deňeşdirer, ýarşdyrar, test edelik. Haýsy has gowy, näme üçin Ford Explorer arzan edilip Highlander ýaly popularny däl? Näme üçin Highlander has popularny? Şo soralara jogap berjek bolar bu videoda. Maşynamyzdan tanış bolun. Iň popularny crossover Türkmenistanda Highlander 2019 we iň amatly crossover Türkmenistanda Ford Explorer 2021. Şu yerde size soru, Ford mu ya da Highlander? Haýsyny taýlardyňyz? İkisinden birini taýlamaly bolsa, ýazyň hökma suratda kommentariýada. Ve ýazyň siz üçin Ford owadanmy ya da Highlander? Bärde her kim öz kusy bolar. Elbetde her kim öz isleýän zady bolýar, owadan gören zady bolýar. Men üçin ikisi hem owadan, men ikisini hem taýlajak gel. Severlik taýlajak. Karaçy siz taýlan bugün men hissat diýjekkä, iň soňunda netije çykarar. Haýsy has gowy, haýsy näme üçin beýle popularny Highlander, näme üçin Ford beýle, näli, nidaçyny diýilýär ortalarda, nidaçyny diýilýär, ýagny bir hili, näli. Oňalyk bir popular däller, şonu bilesim gelýär. Imini şoň üçin şu videony çekýän. Biraz dömegli sesim eken ünsler men başlalyň abzor. Birinji bilen daş videodan başlaýar. Sebebi näme? Biz birinji bilen maşyny daşyna seredýär. Daşy göwnmedi ýa-da, owadan görýär, ondan soň şoňa öýrälýär. Highlander'ın vida gatowadan bilýäňiz. 19 Highlander bärde. Hemmämiz gowy. Sizem ýazyň Highlander'ın 3-nji pakaleniýasy halaýaňyzmy? Ýani 2019 Highlander'y. Ya 4-nji pakaleniýany halaýaňyz, 2-nji pakaleniýany, 1-nji pakaleniýany ýazyň kommentariýada. Bu maşynymyz biziň 2019 Highlander'ın ofisial 3-nji pakaleniýasy ikitýär. 3-nji pakaleniýasynyň restylingi dikitýänler ýadyňyzdan çykarmaň onu. Sebäbi bulan 15-16 model ammadyr. Munymyz 18-19 modeller. Maşynlar bir daşyndan seretseň, meňdeşem ikisi gyzlar akan tafawutdan bilmez. Ha, oglanlar aýdaý. Şu wagt biziň bazarymyzda, Türkmenistan bazarynda ikisi konkurent, realny konkurent. Biri popularny, gymmat, hemme kişiň isleýäni, ikinji amatly, arzan diýsem bolýar, edil Highlander'a garaňda ýöne ýaňkal bir spros ýok. Sebäbem bizde Toyota has gowurly bilýäňiz. Toyota häzir. Toyota'ň lüboy modelini alsaň, eýlek modellerden bizde popularny. Şol erwet bolsa da biraz kemräk bolsun da, mysal üçin ehlapdarlaryň diýelim. Kia bilen Camry'ni deňeşdirdik, ýadyňyzda öçem. Kia'ň 50-sinde Afgonda çek bir giden funkçojuklar var. Camry'nin 50-sinde hissat ýok. Ýöne şonu da biz Camry diýäs, Camry'ni alýar. Sebäbi uje öňden näre Toyota bolan ynam bizde ýokarda, ýani Ford'dan. Şo sebäpden Highlander has popularny. Häzir ikisiniň birleşmegine seretseňiz, Explorer hiç şeýle ýyza galanok. Ýöne bärde ýene kus bar. Her kim öz kusy bolýar. Häzir ýok Ford'yň näme o? Ýok Highlander diýip ýazaklara barar. Mesele ýok. Ford näme wapşe diýip bilmeýänler bardyr nämeligini. Sebäbi aýdýan bizde az hemem edil Toyota ýaly popularny. Häzir Ford hakik maşyn Highlander hissat oň ýanyna diýip ýazaklary bolar. Size de düşünýän, men şu wagtda ikisinden sürk gördüm TikTok üçin. Kagby ýaňy kijijek bir test etdik. O taýda da geçip görüň, like, kommentariýa ýazyň. Instagram, TikTok şu ýerde goýjak. Olanlar girýän bolsaňyz geçiň, like goýun, kommentariýa ýazyň. Telegramymyz bar, Telegram çatymyz bar. Geçiň o taýda öz pikirlerinizi ýazyp bilersiňiz. Satlyk maşynlaryňyz bar bolsa ýazyp bilersiňiz. Maşyn aljak bolsaňyz ýazyp bilersiňiz. Belki biri-biriňizi taparsyňyz. Opsiyon daşa yurtda okap ýören studentler size de polezny informasiýa paýlaşýar. Telegrammy şoň üçin agdar bolun, ýadyňyzdan çykarmaň. Telegramyň hemme zadyň ssilkasy aşakda bardyr. Öňünden hem şolar biraz beňde şo maşynlar seredi. Edil bir pol meňde paranok da ýöne biraz beňdeşlik bar, ha. Salona edil şoň gal meňdeş. Salona geçeliň. Highlander'myzyň salony, Highlander'ın 2019'unu iminimini men abzor etdim. Menne özümde de vardı. Ýöne bunymyz biziň XL, öňkü menne ba SC'di. Bärde
Hemme funksiya ba XL bolan sebäple bir panorama däl. Aňarky maşynymyz XL-te ýöne panorama bol. Hemme funksiya ba klimat, podograf sideniýa, multirul, Afgondaçyk, Highlander'ın torpedasyny men has owadan görýän. Ford'dan. Ana bizim Ford'umuz bärden şuňalçy kiçijek monitor. Şu monitoryny kän owadan göremek. Şu torpedany aýtdym. Highlander has owadan görýär. Men kän owadan göremek torpedany. Ýöne pribor bärde has owadan. Priborny we rulny has owadan görýän Ford'um. Maşynymyz bizim XLT komplektasiýada panorama. Görşüňiz däli panoramalygy bir ütkeşik zatdyr. Älni owadan panorama. Panorama maşyn bir sürüp öwrenşäňiz, ondan soň eýlek maşyna mineňizde bir hilek gysylýaňyz, ýüregiňiz gysýar. Panorama maşyn süren oglanlar, ondan soň eýlek maşyna geçenler panorama däle. Maňa düşünürsiň. Bärde de hemme funksiýa ba edil Highlander'daky ýalak. Bärde ýöne bizde 10 skordur. Highlander'myz bizim 8 skor Tiptronic. Bärde olsa 10 skor avtomat we 8 rejim sport rejimem bardyr. Häzir biz türk görenmizde elbetde sport rejimde turýarys. Torpedasynyň kaçystwasy, içiniň plasmasynyň kaçystwasy, kojasynyň kaçystwasy Highlander'ınky alak. Torpedaň üstü Highlander'da häzir koja elýär, onu gorkajak ýöne içiniň plasmaslary şol bir materiallar, şol bir kaçystwada. Ana seredin Highlander'ın torpedasynyň yüzüne koja tiklenýär. Şoda has owadanlyk berýär. Ford'da prostoy plasmas bolupdy. Ana şu ýerdiň materialy Ford'un torpedasy ýaly. İçiniň plasmaslary ýöne şol bir kaçysty. Kojasynyň materialy ikisininki şol bir ol biraz ýalpylla ýa bärde bolmeny matyw gelýär. Salonny haýsy owadan siz üçin ýazyn kommentariýada. Men pikirim iksem deň. Ýöne imni torpeda Highlander'da oldu. Bu maşynymyz biziň bitew sideni, görýän bitew ýöne şolaň aýrlar ama kaçystwa iň gyzyklanýar ýa-da we zapçast. Mana Highlander biz gördük. Birinji, ikinji pokoleniýasyny sürdük, glad etdik. Aý döwle nokdan döwle aýan ýagdaýynda oňarýarlar, zapçasty ba, zapçasty ardan. Ford diýen olin zapçasty bam diýip jaň edýärler ama zapçasty bam mesele ýok mardy. Hemme maşynyň zapçasty ama Ford'un aýratyn angarlary ama problem ýok barýaňyz ba. Ford'un opşem hemme zapçastlary ba. Ýöne käbir adam şoň zapçasty bamyka, ýokmuka diýip pikirlenýär-de. Kaçystwasy nähelekke o taýda aýlanýamka, bu taýda aýlanýamka diýip pikirlenýär-de. Bileňizmi? Ol normal zat, ol täze gelen zat. Mena bärde Ford öwüp ana Ford alyň diýjek bolýan alyn proses. Kim näme almaly bolsa özüňiz reşad edýäňiz iň soňunda. Siz kakby menden maslahat sorap bilersiňiz, kakby o taýdan bu taýdan gyzyklanıp bilersiňiz. Ýöne iň soňunda reşenýän özüňiz bilme edýäňiz. Highlander aljakmy, Ford aljakmy? Elbetde Highlander'ın sowdasy hem gowy, popularnysy hem gowy. Highlander, Avra'yam gowy Ford'dan. Häzir bärde Ford söýüjüler maňyla närazy bolarlar, ýazarlar kommentariýada. Ýöne dogry diýme, Ford'un häzir köp funksiýasy Highlander'dan gowudyr. Köpdürem ýöne Highlander ana şonusy bar. Ýöne biz bärde häzir maksadymyz alyp şonu sürüp görkezip adamlara ana bu beýle, bu da beýle diýip hakykatdan görkezmek bu wejede meň maksadym. Şoň üçin starahat edýän maksimum başardığımdan sizlerden esasat bilen like komentariýa ýazyň, paýlaşyň, pikirlerinizi ýazyň, negatif ýazmaň, dostlaryňyla paýlaşyň. Opşem video maksimum size peýda bolar diýip pikir edýän. Gyzyklar bolar ýöne iň esasy peýda bolar. Bu maşynymyz biziň aýry sideniýa, bulaňam edil Highlander'ın käl goşa gelýäni we Highlander'ın edil şuňal aýry gelýäni we ol tapagy ýok, oňa hiç il ütkeş baha ütkap duranok. Sebäbi her kim kuswa da bir aýrysla, bir bütewsla. Biz sideniýalary edil Highlander'ın käl gyzy giň, aýdana bilen bagajnyň obýomy ham şol urzat, kuzwa ham şol urzat. Gaty bir ütkap baranok. Opşam razmerlary primerne deň, biraz beýgirek, biraz giňirek kelýär. Bagajnyga ýetdik, kakras bagajnyny açaýyn. İkisem pultda da açylýanlar, knopkada da açylýar. Şu ýerde bagajlyk bardy aýdyp bermekem. Altın gayan önümler bilen tanıştırayım size. Jidki soda, Real Plus, Isferci, Vim, Ingo fasıl dögülyan ve Yumşa Plus. Gatı gowdur ise. Olanlar öýdäkleňiz arkaň alyp bilýäňiz, ejeňize sowgat etip bilýäňiz. Opşem öý üçin iň gerekli zatlar altın gayada. Hem amatly baha hem ýokary hil. Özüňiz ulanýar, size de maslahat berýär. Altın gaya tämirligi nişany. Serdiň oglanlar, bagajny ikisini hem şolur zat. Ede çeýle açyk dursa, haýsy maşynyndan bilip bolanok. Bagajnikler kiçik diýip oturmaň, ikisine de sideniýalary ýatyryp bolýandyr.
edip ýatyrýan bolun, ullakan bagažnik bolýar. Ford'da da edil şoň ýalyk. Basym altyn gaýa bilen konkurs etsem bolýar. Paylayın, agzalamyzyň içinden iň aktiwnylaryna paylaly ulanyp görün kakras baha berersiňiz. Ýurdumyzyň ähli marketlerine satylýandyr. Köp market dastavka etýändir şoň üçin. Aňyrdan jaň edip pul ulodyp bar eder. Öňüňizde dastavka. Gowun ýarar. Iň esasy motorlary. Highlander'ymyz biziň 3,5 motor, 290 atym güýji, nolun ýüzeçenini 8 sekund. Ford'umyz 2-3lük twin turbo, ýagny goşa turbo. Ýöreşi edil Highlander ýaly, inanmaýaňyz, 2-3lük motor. Men özüm hayran galdım. Teknikiski karakteristikasyny okamda. Şoň üçin şu maşynalary arka aýtdym, barlak görýän diýip. Nolun ýüzeçenini 7 sekund. Highlander'dan 1 sekund çalçykka. Ýöne nädir biz barlak görür. At güýjem edil Highlander'ın ýalyk, ýöne bärde 280 atym güýji, o taýda 290. Bir 10 atym güýji razniça oýnaýar. Bilen başga motorda gelýänler amadyr 3-lük. Howpsuzlyk rymyny ýatdan çykaramyzak oglanlar. Sesim bara, bir hera korktu. Sırk görýärsiň Highlander. 3,5 motoryň näl ýörýän, ne bilýäňiz-de. Iň gowurýan motor, men 3,5 motor oglanlar. Ýöne şu ýerde bir hatda Ford boly ekonomi üçindir bundan. Ýöne edil basyp sürseň awtobanda 2 saat şol zat ýakka. Highlander'ın ýol tutuşylygy gowy, söz ýok. Highlander'ın aşağı beýik. Ähli ýerik bolýar, realny bu universal maşyn. Highlander semeni maşyn esen bolýar. Biz bundan çölede gitip gördük, dağda gitip gördük. Opşam hemme ýerde bolýar maşyn. Ýolga goýanak, nadёжный, kaçsız, gatgy, nadёжный maşyn. Inni bizi gyzyklandyrýan zat nollan ýüzüşüň. Barlak goýar. Karakteristikasyny nollan ýüzeçenini 8 sekund görkezýärdi. Barlalyň onda. Ýöreşini özüňiz gördüňiz oglanlar. Ýöreşine söz ýok, 3,5 motor gowy ýörýär. İki maşynyň ýöreşine söz ýok, Ford'am gowy ýörýär. Ýöne bärde ýanky aýdanymda Avra edip barda Highlander bir aýdyndy da oňdan aýdylýar da bilýärmi? Highlander diýip. Ford Explorer. Dilim guruşýa. Beýtem Ford'u palatlar sögüp ýa-da aýbag. Gowurdum Ford'a, mesele ýok, Ford'un ýöreşini Highlander'dan has gowurdum men. Bu nädir öňünden size aýdaýyn. Ýöne oň motor 2-3lük, ýöne twin turbo. Gowy Highlander'am. Mesele ýok. Bada gowy, ikisiniň ýol tutuşylygy şol bir zat. Gatty köp zatda ikisi meňzeş maşynyň, ikisi meňzeş. Haýsyny saýlardyň diýseň, men özüm bara bilemek pikirlenerdim. Men ädini kakby ertir satmaly pikir edip alýan maşyn alamda. Onuň üçin belki Highlander'y almamak mal. Ýöne ýa-ni Ford aňyrdan gelende Ford owadan gördüm, no has. Operatorma Ford has owadan gördü, has gowurdy. Men eşnit ikisini de ba, ikisam owadan söz ýok maşyndan. Ýene bir zatda Highlander'ın renk öwürlen, Ford'un renk radnoy. Şonu da Ford Highlander'dan ardan. Yani ardan amaslı crossover gözleýänsiz. Onda Ford. Ýok, ertir alyp sataryn, has populyarny ýylyň alýany aljak diýsen, onda Highlander. Howpsuzlyk rymyny gaz. Ford'da biz häzir sport rejimi geçirýäs birinji bilen maşyny. Buşnykdan aýyrdyk. Normal rejim. Bu typ model et bolýandy. Dekorasyon sport bu. Sport geçirýärse gyzylja bolýar leksinka. Ýöreşi gowy. Bu wara bir hile çalt bökke. Sötaki 2-3lük motor, option bir seredende 3,5 motordan ýeňilräk-de. Onu gowy badalya ýöne serawny bildirýär. 2-3lük motorlugyny. Twin turbo olan sebäpli ýa-ni 3,5 berýän at güýjüni berýär.
Bärdeler başda bassaňyz da, ýa-ni Highlander ýalykda bassaňa soň açylýar, açylmaly turbinalar. Ondan gowy ýörek başlaýar da. Razgon elbetde muňa. Gowy, daja Highlanderdan 1 sekund çaltan badalýar. Häzir onu barlak görürüz. Karakteristikasyny okamda 7 sekund barlak görelim. Ay 7 sekundda galýaby, mesele ýok. Ona bassaň olanlara bir kere saat edip ondan soň turbinalar açylýar, ýörýär. Mesele ýok, gowy ýörýär. Maşa. Hemem ýene bir zat polny privatdyr bu. Polny privat bolan sebäpli pastiýany polny privatdyr 4 wada ýagny. Şo sebäplen bu zaman badalýa-da hiç ýylda ýandaýlaryň seren bolsaňyz ýetgeşik. Bu zaman badalýa şo sebäplen çalt badalýa Highlanderdan. 2-3lük bolýar bu da. Bulan 3lük motor var ýene sportiwny modeline. Ol wapşe gowy ýörýär. Ana o taýda uca 300 atın güýji. Bärde ýöne 300 at güýç ýok. Men şunu ýaly basyp gördüm, şunu. Şuň näme prichinasy bolsa, şu aýtmaly şu wagt. Bakara hiç pricina çykanok. Ýene orada rolam gyzdyrýan şu. Gızgınjak bolýar rol. Kamera zadnja vida ba, 2 maşinada. Bu ada o funksiýa hemme maşinada ba. Hemme maşinada goýgan bolýar, ýok bolsa dut kamera çen goýarlar aýny. Şu da atlarken priviçinden atak. Olanlar näme üçin Highlander gymmadyrak, Ford arzanrak, ona aýtdym size. Ýanky bärde Spros ken Highlander. Ford'a garaňdyr. Bärde Highlander alýanam ken. Ýöne Ford Explorer Highlander'dan hiç lagda izlagalyny. Edil şu wagt 19 Highlander bilen deňeşdirdik. 2021 ýöne. Näme üçin 19 bilen deňeşdirelmem aýtdym, ikisiniň bahasy deň. Daza Ford arzanragam. Highlander'myz 2019 XL komplektasiýa $21,000, Ford X6 Panorama 2021 Radnoy ak $20,000. Bu Highlander'myzyň biziň rengi öwürlendir. Radnoy ak bolunsa has kymmat bolar. Indi aýtjan zadym Ford'umyz realny arzan. Ýöne Highlander şonda Spros ken, Highlander kenem satylýar, kenem geçse. Häzir maşin alyp ertesi gün sataýyn diýen ýagdaýynda da Highlander çal satyp bolýar. Edil Ford'a garaňyz. Diýjek zadym Highlander Spros ken, ona ýadyňyzda saklaň. Bu Spros ken, bu has populär, şoň üçin gymmat. Bu maşin Spros pesrek ýöne Spros pes, bahasy arzan, erwet diýmek bolanok. Özüňiz gördüňiz ýöreýişi ýumşak, ähli Highlander'dan hiç ýyl yrza galanok. Käbir zatda öňde diýsem bolýar, ýöne populärness de awry munna. Inni siz ýazyn kommentariýada Highlandermy ýa Fordmy? Kim şu maşyny alasy gelip beren bolsa, pikirlenip beren bolsa, özüňiz gördüňiz indi arkaýyn alyp bilýäňiz, hiç erwe sady ýok. Highlander'dan ýetgeşik tapawdam ýok. Kalby amatlarak, opsiyon normalny Ford. Beýdisem Ford satjak bolýandyr näýtmäň, o Ford'y güýler dälir men. Ma tapaw ýok, siz Highlander alsaňyzdan Ford alsaňyzdan haýsyny özüňiz isläp beren bolsaňyz, şonu alyň esas. Şol göwnüňiz ýarýarmy? İşinizi bitirýärmi? Alyň Ford amatlarak. Ýok, Highlander gerek. Indi hemmekşin gowurýan, hemmekşin halýan isen, onu Highlander alyň tapaw ýok. Indi bärde ýene sorag. Ussalamyza, meni bärde ussalaram görýär bilýäňiz da. Nähili Ford'un kaçysy? Meni Highlander'y 1 ýyllap sürdük biz. Men bilýän nähili. Ýöne Ford'u 1 ýyllap sürüp görmek, şuňa absurd alyp sürýän. Şoň üçin motor, korobkasy, näme çalt döwle, opsiyon kaprizny dälmi şo zatlar ýazyn kommentariýada has gowy düşünýänler. Ana şuňa abzor bolanlar. Maksimal video size pedal bolanlar diýip pikir edýän, hemme zat görkezlenler diýip pikir edýän. Bärde asnamoy biz ýanky как бы обычный adamyň alyp sürüp
test ýalak golla da düşünüňiz. Häzir teknik karakteristikasy ol bul eýle beýle bir ýydan zatlar aýdyp kelläň arda oturjakka o zatlary siz Google'da dokap bilýäňiz. Hersiniň zatlary barada. Atak maňa iň gyzykly zat şu ýerde, şu wagt siziň pikirleňiz we ustalyň pikiri Ford'un näl kemi wa näl zady wa Highlander'ın nämesi kem nämesi eýle beýle kalby çalt döwle ana şo minuslar bar da ýazmaňyz. Yok man suratda ustalamyz bagsa ýazyň şonu. Men özüm haýsyn saýlardım, Ford'um ýa Highlander'y. Size özüňiz sorardyňyz. Men şu ýerde hiç sizin saýlamaýyn. Sebäbi ina şu diýip biljekkel. Edil alyp satjak bolsam Highlander. Ýöne Ford'um elbetde. Option Ford'am gowurdy. Men özüm crossover kan halap balam. Ok siz bilýäňiz men sedan gowurýan. Sedan goýarsyňyz, ana şonda men saýlap biler. Atak edil men özüm sürmek üçin maňa crossover gerekkä men sedan gowurýan. Ýöne bir zat bar. Crossover'ň eden zady sedan etip bilenok. Eýlek gitmeli bolýar, köýtön dağa gitmeli bolýar, onda bize crossover gerek bolýar. Siz crossover halayan olsanız yazın komentariyada ve haýsy crossover gowurýaňyz. Belki siz Lexus gowurýansyňyz, belki wapşe hiç alaňyz ýok, belki BMW, Mercedes gowurýansyňyz. Olaram yazın komentariyada. Kim Highlander isleýär, kim Ford isleýär, her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin olanlar. İki maşynam gowy, ikisine de söz ýok. İkisini hem alsaňyz utulmaýaňyz, iki maşynam öz bahasyna diýýär. Kim haýsyny alsa nesip etsin, toýa miniň iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.